Salam. Salam. Alo, bardım taksi. Hawa geldi, baryan hazır. Bolla aşal tov garaşıp ýadydyňy, öýdäkilere näme diýdim? Näme bahana tapdym? Gaýnymdan zordan 2 sagatlyk ruhsat aldım. Ondan, Joramlara barıp, on soňam tikinçime baryan diýdim. aha, oňurtsun. Yollaşım işten gelýänçe men öýde bolmaly. Bor, ho, bolýa, çaltyrak gelsene. Dogon, adresi belli mensiňize, takyza kaladen ýeriňize. Nire barmaly? Gapdalyňdaky näme diýäray? Taksida kaz edenim adresi yazmansınız diye. Svobodan uğruna katelli, yolun uğrunu durur men öz. Vay men ne edip diýin? Näme diýme? Bir hili utanyan. Baypa, utonmaz ýal, näme? Aýtda aýt diýlen. Dogon Svobodadak atele süreýin. Ahlas, şu sapar insan görüşimiz bolar. Näme? Sana öňem aýdypdym. Eger şu zatlar yollaşym biläýse, senem, menem ikimizden bile goşup ölýär. Şu gözek insan sapardar ihlas. Sen öň söz beripdiň. Bor, bolýa diýdime? Be. Şu sapar görüşeli, ondan soň meni bemaza etme. Bolýa, kän gurlamada gelsene çaltyrak. Diýraýet. Şu ýerdämi? Hawa. Hana öňümizäki duran adamyň ýanyna duraýyn. Düşünmedim. Näme çek bolýaňyz? Açyň apyny. Durun diýen. Nire gidip barýaňyz? Saklan maşyny. Durun diýen men size. Men näder polisiýa jaň edýän. Alo. Kim ayol taksi? Versene soňra. Men tanamok bilemok. Direk diýen, näme diýen? Bilemok bir ýere ekidip barýar. Nämelere görün bilýärmi? Men bilemok diýen. Sakla diýen sana maşyny. Ol maşyny nomyry aýtmaňa, tapdyrýan oňa. Näme böre Men nerden bileýin ihlas? Sakla diýen size maşyny. Sen diýen o soňy trupkany. Durdy şu wagt, barýan häzir. Am gelen satdyra. Eşdiňizmi ýekajymyk? Gorkmaň dogon. Gelmeň olayma. Golayma gelmeň diýen. Yo. İki jagaz gurrugum ma şonu diňleseňiz. Ýalňyş düşünmäň öňe. Gaýrat et dogon. Beýtme. Towdy haýçdyň. Maşgalaňyza ikilik etme. Haramlyga baş goşma. Senem eje, senem biriniň maşgala tahyry. Düşünýäňmi şoňa? Maşgala bolýan. Iň mukaddas zatdyr. Dogon, bu ýoluňdan gaýt. Günä gazanma. Egerde sen şu ýoluň dowam etseň, çağalaňam edil sana meňde. Sebäbi jogapsy zat ýok bu dünýede. Özüňi saklan. Gaýrat et, özüňi saklan. Nä tanş bir erkege azgynlyk gözlen seretmäne ýol berme. Dogon, galandan özüňizi görüň. Ýöne bir zady berip gelle. Görkeziniňi hukman görýänsiň. Sag bolun.